Hormatly vatandaşlary, eziz türkmenim. Onha zulumyň, korrupsiýanyň, terrorun kömegi bilen halkyň ganyny çuwaturan rejim we oňa hyzmat edýän itleri öz edenetdiligi diýdim zorlugy bilen kulminasiýa koduna geldi. Indi bu tragikomediýa finala garşy ýörer. Bu kulminasiýany ýagny dartgynlygyň iň beýik nokodunyň dönemegine sebäp bolanam çağı. Hawa 14 ýaşyndaky entek bu durmuşyň ýaňyja gyrasyndan giyirip başlan, emma haksızlyga, edenetdilige çüýren sistema özüniň berk sözüni aýdan nowjuwan. Türkmen oğlu iň gowy deňişdirmäni berdi we hemmäňizden erkek çykdy diýip aýtdy. Ol hakykatdan am şeýle. Iň ýokardan aşaga çenli epilip hyzmat edýän döwlet mehanizminiň çagşamagy üçin 14 ýaşly çağajyk hereket başlatdy. Bu mert hereketi bilen Süleyman türkmeniň ýagty geljegi üçin göreşe uly çağırış etdi. Rejim aýylgan şekilde onu pida etdi. Eýsem, onuň garşydaşy kim? Kim oğlu? Kimler Süleymana zulüm etdi? Bu soralar elbette iýrugiç çözüljekdir. Men ondan ýaryn. Men öz pikirim aýdaýyn. Onuň garşydaşy para peşkeş bilen wezipe geçip özünden belende epilip çokunýan, özünden pese zulüm edýän bir mahlugyň ogly. Hawa mahluk adam däl. Ol mahluk hemişe bolşýaly lillim çağasyna oýunjagy alyp bermek istedi. Hak eden Süleyman onu ona vermedi. Sebäbi ol ärligiň, mertligiň, batyrlygyň nyşanydy. Bu göreşde pyssyk ujurluklara garşy hak ýeňiş gazandy. İslänini ilkinji gezek alyp bilmedik mahluga 30 ýyl içinde urulan ilkinji we iň güýçli şarpyk boldy. Emma onuň ýüzi gyzarmady. Gazabyny gol astyndaky köpekleriniň kömegi bilen biýüne çağanyň aýylganç ölümüne sebäp boldy. Eýsem, çağı yetiştirmek aňsatmy? Onuň bundan hiç habary ýok, sebäbi ol mahluk epilip giýje gündüz rejimi hyzmat edýän it. Onuň maşgalasynda hemme zat yer we yer kemçilik ýok. Emma mehr de ýok. Şonda da ol mahluk 14 ýyllap bir maşgalanyň timar berip mehr bilen terbiýelen çağajygynyň janyny aldy. Allah can en atasynyň ýüregine giňlik bersin. Mehriban ene, hormatly ata. Zalim padşanyň öňüne mertlik bilen çykmak şehitlikdir. Unutmaň. Sizin oğlunuz 30 yılda hiç bir Türkmenin edip bilmeyecek mertliğini görkezdi.
Onun gany ýerde galmaz. Süleymanyň ady türkmeniň ýakyn taryhynda zulma garşy baş götüren ilkinji şehit hökmünde taryha girer. Hakyň adyndan men muňa söz berýärin. Indi özünün komfortundan çıkıp bilmeyen, yorganın aşağına bürönüp yattan, ol eşekde yüküm yok deyip, yurttaşında kul olup işleyen halk. Men sana yüzleneyin, her birinize değişli, oylanın. Siz haçana açılı beyli devam edeceksiniz. Bu, bir güne çağacın ölümü size yeterli değil mi? Ertirki gün Süleyman'ın yerine islendik başka bir çağa. Sizin çağınız, altığınız bolup bilmez mi? Haçına çelli bukup yatacaksınız. Bu gidişte gelecek nesillerin hem edil sizin yağlı kul olacaktığını hiç fikir ettiniz mi? Yaşlar, men öňem aýtdym, ýene de aýdaryn. Ömür gysga ve ol TikTok'da ýa-da Instagram'da geçmez. Yaşan ömrüňizi manyly yaşaň, ol ören gysgadyr. Geçer, gider. Pasportunuz dolar, yol açılır. Gidersiniz. Emma gelmersiniz. Bugünkü şady horramlaňyz öz ýerini ertirki has beter kelläni götürüp bilmejek derejedäki gulçulugy öwürler. Siz muny isleýär misiniz? Oylanman. Allacan Süleyman oğlumuzun başka da o aýylygyn çirejimi pida olanlaryň iki dünýäsini awad etsin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke nebudu ve iyyâke nestaîn. İhdines sıratal mustakim. Sıratallezîne enemte aleyhim. Gayril mağzub aleyhim ve lezzâ.